Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2016-njy ýylyň 30-njy iýuny hepdeniň penşenbe güni. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Türkiýanyň we Günbatyryň mediasy Türk resmiýetine talgylanyp Istanbulyň aeroportunda 28-nji iýunda özüni partladanlaryň Ortiýetiň Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň raýatlary bolanlygyny aýtdy. Onun gowrak halkara guramasy bir ýyla bolay wagt bäri Türkmenistanda türmede taklanýan Azatlyk radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeskuliýew derhal boşaltmaga çagyrýarlar. Emganyň Adam Hukuklar Komitetiniň Türkmenistana türme şertleri we ýowuzlarmy şol sany adam ýynylmagy hukuk barada bildiren aladalar bilen baglykda biz Jenap Nepeskuliýewiň saglygy hemde hukukçylygy barada alada galýar diýip gatyn awtarlar aýdýar. Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedowyň dogulun güni bilen baglykda Azatlyk radiosynyň dinleýijileri öz arzularyny ma'lum etdiler. Manchester diýen at beren okujymyz haçan işini taşlajak biz senden ýadadyk. Sen ýerini başga bir ýerine ber. Sen halky işi etdiň. Senin baraladandyň özüň kelläňde halk barada pikir ýok diýip berýär. Şun biz bu beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanışalım. Türkiýanyň resmiýeti Istanbulyň aeroportunda özlerini partladanlaryň Ortiýetiň Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň raýatlary bolanlygyny aýtdy. 30-njy iýunda Türkiýanyň we Günbatyryň mediasy tarapyndan seçilinen adag dalmadyk resmi mundan başga maglumat bermendir. Polisiýa Istanbulyň Atatürk aeroportunda edilen helakçylyk hüjümüň ýa-ni 13 adamy şol sanda 3 daşar ýurtlygyny tutsak etdi. Türkiýanyň mediasy 30-njy iýunda polisiýanyň Istanbulyň 16 böleginde reýt geçirenligini habar berdi. Häkimetler 28-njy ýunda bolan hüjüm amalaşdyrmakda Islam döwleti ekstremist toporuna aýplady. Hüjümde 42 adam wepat boldy we 230 adamdan gowragy yaralandy. Türkiýanyň hökümet neşri Yeni Safak aeroportda öýlerini partladan 3 hüjümçiden biriniň Ortiýetiň Durnuksuz Dagestan regionundan dygyny habar berdi. Polisiýanyň amalaşdyran ýokary derejeli çäreleriniň ýene biriniň netijesinde Islam döwleti toporu bilen gatnaşykda bolmagy guman edilýän 9 adam İzmir şäherinde ele salyndy. Emma aeroportdaky hüjüme gatnaşygy nämelum galýar. Talibanyň janynyň geçen 2 hüjümçisi Kabulyň goýunda polisiýanyň trenerlerini alyp barýan awtobuslara hüjüm edip onları adamy öldürdi we ençemesini yaralady. 30-njy ýylda Kabuldan 20 kilometr uzaklykda bolan hüjümüň netijeleri barada dürli maglumatlar berilýär we azyndan 30 çemes adamyň wepat bolanlygy, 40 adamyň yaralananlygy aýdylýar. Awtobuslar Wardak welaýatyndaky türgünleşik merkezinden paýtagtda dolanýardy. Polisiýa ölenleriň sanynyň has köp bolmagynyň ähtimallygyny sebäbi awtobuslaryň 200 çemeti polisiýa wekilini alyp baranlygyny Azatlyk radiosyna aýtdy. Taliban media guramalaryna ýollanan elektron hatynda hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Kazakstanyň howpsuzlyk resmiýetleri aşy konserwativ islamçy toporyň tarapdarlarynyň gizlen terrorçylykly hüjümüň arkasynda duranlygyny aýdýarlar. Kazakstanyň Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komiteti elde ýasalan partlaýjy serişdeleri ulanmak arkaly terrorçylykly hüjümleri amalaşdyrmagy planlaşdyran toporyň birnäçe agzasyny tutsak edenligini 29-njy ýylda elan etdi. Terrorçy bolmakda guman edilýänleriň biri öz-özüni partlatdy diýilip maglumatda bellendi. Milli Howpsuzlyk boýunça döwlet komitetining başlygy Vladimir Jumakhanow tutsak edilen 6 adamyň salafitlerdigini aýtdy we olaryň şu aýyň başynda Aktobe şäherinde bolan helakçylykly hüjüme jogapkärler bilen keçilik gatnaşygynyň ýokdugyny belledi. Şol hüjümlerde häkimetler tarapyndan Islam döwleti toporunyň tarapdarlary diýilip atlandyrylan 20 çemeti adam gerak satýan dukandara we harby bölüme hüjüm edip 7 adamy öldürdüler. Howpsuzlyk güýçleri 18 hüjümçini öldürdi. Kazakstanyň prezidenti Nursultan Nazarbayev Aktobe hüjümçilerini hem salafitler diýip atlandyrypdy. Goranmak ministri Sergey Shoygu Ortiýetiň täze we döwrewaplaşdyrylan gurallaryň 2001-ligini ornaşdyrma arkaly öz Günbatyr serhetlerini berkidýänligini aýtdy we munyň NATO-nyň Gündöwür Ýewropada kuwatyny artdyrmagyna jogap bolup durýanlygyny belledi. Ortiýetiň Günbatyr serhetlerindäki harby we täze ýagdaý
durnuksulluğuna galýar diýip Şoygu 29-njy ýylda Moskwada gorunmak resmiýetlerine aýtdy. Şoygu Birleşen Ştatlaryň we NATO-nyň agzalarynyň etatan Orsiýetiň goňşularynda öz harby mümkinçiliklerini artdyrmagyny dowam etdirýänligini bellidi we NATO-nyň Estoniýada, Latwiýada, Litvada we Polşada goşmaça harby bölümlerini döretmek planlaryna işaret etdi. NATO bu planlaryny Orsiýetiň 2014-nji ýylyň mart aýynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny anneks etmeginiň ýygyny yglan edipdi. Owan bozgunlary Pakistanda ýylyň aýagyny çenli galyp bilýärler. Premier ministr Nawaz Şerifiň bu karary Owan bozgunlarynyň ýurdy terk etmek üçin gözüňde tutulan wagt möhletiniň tamamlanmagynyň ýygyny yglan edildi. Pakistanda häzirki wagtda 1,5 million Owan bozguny ýerleşýär. Hökümetiň 29-njy ýylda akşam çap eden beýannamasynda Şerifiň bozgunlar lagerlerini Pakistanyň Owganystana ýygyderli göçürmek üçin Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlar idarasy bilen işleşmegi häkimetlere tapşyranlygy aýdyldy. Islamabad bozgunlar lagerlerinde ençeme söwüşijiniň gizlenýänligini aýdýar. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyşyp bolduňuz. Gepliyer Azatlyk Radiosy habarlar gündeligimizde başlaýarys. 30-njy ýylda Türkiýanyň we Günbataryň mediasy Türkiýanyň resmiýetine salgylanyp Istanbulyň aeroportunda 28-nji ýylda özlerini partladanlaryň Orsiýetiň, Özbegistanyň we Kyrgyzstanyň raýatlary bolandygyny aýtdy. Şeýle-de polisiýanyň Istanbulyň aeroportundaky hüjüm bilen baglylykda 13 adamy, şol sanda 3 daşary ýurtlygyny tutsak edenligi habar berildi. Has çekmejek maglumatlary kardeşim Muhammed Tahirden dinläli. Günbatar habar çeşmelerinin bir Türk resmisine salgınıp beren maglumatyna göre 28-nji ýylda Istanbulyň Atatürk aeroportuna hüjüm edenleriň arasynda Özbegistanyň, Kyrgyzstanyň we Orsiýetiň raýatlary bar. Bu habar jandan geçen hüjümçiler tarapyndan amal aşyrylan şol waka bilen baglanşykly 13 adamyň şol sanda 3 daşary ýurtlygynyň tutsak edilenligi baradaky maglumatlaryň iyi süre ýaýrady. Kyrgyzstanyň howpsuzlyk güýçleri bu meselede haýysdyr bir pikir beýan etmekden saklandylar we Özbegistanyň degişli resmileri hem bu barada häzirlikçe hiçeli beýanat bilen çykyş eden oklar. Mundan ozal 28-nji ýylda Istanbulyň Atatürk aeroportunda bolan partlamada ölenleriň sanynyň bolsa 43 adamy ýetendigi habar berilipdi. Bu hadisada yaraly bolanlaryň sanynyň 239 adama barabardyg aýdylýar. Ölenleriň aglabasy Türkiýanyň raýatlary bolup, olaryň 12-siniň bolsa daşary ýurtlydyg aýdylýar. Türk häkimetleriň aýtmaklaryna görä ölen daşary ýurtlardan 6-sy Saud Arabistanyň, 2-si Iragyň, galanlary da Hytaýyň, Özbegistanyň, Ýordaniýanyň, Tunusyň, Iranyň we Ukrainanyň raýatlarydyr. Türkiýanyň saglyk ministri Recep Akdağ 29-njy iýunda eden çykyşynda yaralılaryň arasynda hem daşary ýurtlaryň bolandygyny aýtdy. İçlerinde yaralıların içlerinde elbette Türk vatandaşları var, kardeşlerimiz var. Suudi Arabistan'dan kişiler var. Yaralananlaryň arasynda Türkiýanyň raýatlary bilen bir hatarda Saud Arabistanyň, Owganystanyň, Özbegistanyň, Pakistanyň, Ukrainanyň, Şwitsariýanyň raýatlary hem bar diýip Türkiýanyň saglyk ministri Recep Akdağ aýtdy. Ukraina'dan var. Hatta bir İsviçre vatandaşı var. Türk häkimetleriň maglumatyna görä agzalyan partlama jandan geçen 3 tane bombaçy tarapyndan amala aşyrylyp, olar aeroporta taksili gelipdirler we özlerini partlatmazdan ozal howpsuzlyk güýçleri bilen çaknaşypdyrlar. Türkiýanyň premier ministri Binali Yıldırım bu partlama bilen bagly şu ýylyň mart aýynda Brüsseliň aeroportunda bolan wakanyň arasyndaky meňzeşlige ünsü çekip, deslapky maglumata görä munyň Islam döwleti terror topar tarapyndan amala aşyrylan bolmanyň mümkindigini aýdýar. Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan bolsa bu hüjümüň terrora garşy göreşde aýgytly pursat bolmalydygyny belläp, terroristleriň hiç hili dini gymmatlyklara hormatynyň ýokdugyny nyktaýar. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama 29-njy iýunda Türk kardeşi Recep Tayyip Erdoğan'a jaň edip, onuň başsaglygyny diledi hemde Amerikanyň Türklere terrorçylyga garşy göreşde hemme taraplaryň ýardym bermäge taýýardygyny aýtdy. Let me just publicly extend my deepest condolences to the people of Turkey. İstanbul'da bolan partlama bilen bagly men Türkiýe çoňur gynanjymy bildirýän diýip prezident Obama bu meselede eden çykyşynda aýtdy. The terrible attack that took place in Istanbul. Ortiýanyň prezidenti Vladimir Putin hem prezident Erdoğan bilen 29-njy iýunda bolan telefon gepleşiginde Istanbul aeroportuna edilen hüjüm bilen bagly gynanjyny bildirdi. Şol hüjüm bilen bagly gynanç bildirenleriň arasynda Islam hyzmatdaşlygy guramasynyň baş sekretary Iyad Madani hem bar. Ol bu barada sözlen sözünde Istanbul aeroportuna edilen hüjümi çoňur ýazgarýanlygyny aýdyp, terrorizme garşy halkara hyzmatdaşlygyň artdyrylmagyna çağırdy.
Ýewropanyň iň uly 3-nji aeroportu bolan İstanbul Atatürk aeroportunda bolan partlamalar şu ýylyň dowamında Türkiýede amal aşyrylan şeýle wakalardan biri bolup, mundan uzal İstanbulda, Ankara'da hem janydan geçen bombaçylar tarapyndan terroristik hüjümler amal aşyrylypdy. Türkiýe umuman şol hüjümleri amal aşyranlykda separatist Kürt toparlaryny aýplap gelýär. Birleşmiş Ştatlaryň merkezi Aňtogulunyň ýolbaşçysy John Bennan 29-njy ýundaýdan çykyşynda İstanbul aeroportunda bolan şol wakanyň İslam döwleti topar tarapyndan amal aşyrylana meňziýandygyny aýtdy. Partlamadan bir näçe sagatdan soňra aeroportda kadaly howa gatnawlary ýola goýuldy. Kardeşim Muhammed Tahir'in maglumatyny dinlediňiz. Awganystanyň resmiýetleri ýurdun demirgazynda Merkezi Aziýaly söwüşçüleriň şeýle İslam döwleti toparynyň söwüşçüleriniň hereketleriniň aktivleşmegine ýene aladalanma bildirdiler. Awganystanyň Türkmenistan bilen serkediniň golaýyndaky regionlaryň soňky ýagdaýlary barada habarçymyz Şamerdan Gulmuradynyň berjek maglumatlaryny dinläli. Nıngarhar Kunar we Nurustan vilayatynda şugun 30-njy iýunda jeňçilere garşy uly darba uruldy. Hawa hüjüminde Nıngarhar vilayatynyň Açyn, Lalpur we Hugyany etrafynda 32 talib we Daesh militany öldürilipdir. Nıngarhar vilayatynyň hakiminiň sözçüsi Atawullah Hugyanynyň aýdysyça jeňçilere garşy güreş dowam etýär. Vilayatyň Köt atly etrafynda jeňçiler asuda ilata ziýan ýetirdi. 2000 golay maşgaly öz üý jaýyny terk etmege mejbur boldy diýip Hugyany aýdýar. Salwih kili çi aksara Daesh peki nüfus darluda da Daesh leştun څخه پاک شوی دی. Gündogry Awganystanda Daesh militanlary ýene güýçlendi. Awganystanyň Milli Howpsuzlyk Keňeşiniň maslahatçysy Muhammed Hanip Etmer dün 29-njy iýunda Nıngarhar vilayatynda saparda boldy. Demirgazyk Gündogry Awganystanda Daesh militanlarynyň güýçlenýändigine ol hawatirlenme bildirdi. Etmeriň aýtmagyna görä, Daesh militanlaryna Merkezi Aziýaly jeňçilerem goşulypdyr. Awganystanda hereket edýän daşary ýurtly jeňçileriň sany müňlerden geçýär. Daeşçiler ok ýarag we harby enjam bilen üpçün edilýär. Olar ýaşlary özüne çekmegini dowam etdirýär diýip Etmer aýtdy. Pakistan ragylydy de duýe sara de Merkezi Asiýa terroristan ýoljaý sewidi Daesh de duýe şmera zurhawu. Badaxşan vilayatynyň Köp Ap atly etrafynda şugun 30-njy iýunda 2 Tajikistanly jeňçi öldürilipdir. 2 Tajik raýatynyň tutsak edilendigini Badaxşan polisiýasy ma'lum etdi. Merkezi Aziýaly militanlar Daeşe taben bolandygyny elan edipdi. Daşary ýurtly jeňçiler Awganystanyň merkezi Aziýa ýurtları bilen serhetleşýän regionlaryna akyn edýär. Daşary ýurtly jeňçileriň merkezi Aziýa ýurtlaryna da waham salýandygyny Etmer öňe sürdi. Orsiýetiň we merkezi Aziýa döwletleriniň terrorizme garşy göreşde Awganystan bilen hyzmatdaşlyk etmegini ol sorady. Difaî hat terrorizm pa muqabil kimi pa de mantyqa ki ýow mulk biýa pasuly ki jwan nisi kawan. Ýagdaýyň agyrdygyny biz merkezi Aziýa ýurtlaryna Orsiýete we Hytaýa da duýdurdyk. Jeňçilere garşy bilelikde göreşilmese regionda ýerleşen ýurtlanyň birsem terroristleriň elinden aram galmaz. Hususan merkezi Aziýa ýurtlary howp astynda. Çünki daşary ýurtly jeňçileriň gözeňde tutýan esasy mendeli merkezi Aziýa ýurtlarydyr. Şonuň üçin olar Awganystanda ýerleşýär. Awganystanyň merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşen sebeplerinde howpsuzlyk şertlери yaramazlaşdy. Bu ýagdaý biziň goňşularymyz ünsden düşürmeldirler diýip Etmer belledi. Da habara muş ham wazi manzara Asiýata kary, ham Russiýa kary, aw ham Çin da habara. Daesh militanlar bilen Talibanyň arasynda günorta Gündogry Awganystanda agdalylyk ýüze çykdy. İslam döwleti atly toparyň militanlary bilen Talib söwüşçileriniň arasynda çatışyklar boldy. Ýöne Demirgazyk Awganystanda Daeşçiler bilen Taliban bilelikde hereket edýär. Özara söwüşmeýär. Merkezi Aziýaly jeňçilerem hem Talibanyň tapynda hem Daeşçileriň arasynda göze ilýär diýip yerli resmiler aýdýar. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Awganystandaky habarçymyzyň maglumatlaryny dinlediňiz. Häzir bolsa size bildirişimizi eşitdirýäris. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isteseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleyer Azatlyk Radiosu hormatly radio dinleyijileri, siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Azatlyk Radiosynyň habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň Türkmenistanda tutsak edilmegine 1 ýyly golay wagt bolup barýar. Nepeshuliýew 2015-nji ýylyň 7-nji iýulynda Awazada jurnalistika işi boýunça maglumat toplaýarka tutsak edilipdi. 31-nji awgustda Nepeshuliýew ýapyk suud arkaly türme tutsaklygyna hökm edilipdi. Azatlyk Radiosu şeýlede 10-dan gowrak halkara guramasy Nepeshuliýewiň boşadylmagyna çağırış edip giň göwrümli halkara kampaniýasyny geçirýärler. Bu çäre barada kardeşim Ýowşan Anugurwanyň maglumatyny dinlärim. Adam hukuklary we Medeniýet adatly guramalarynyň öňçüsi Birleşik Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň jurnalist Sapar Mehmet Nepeshuliýew adatlygy çykarmagyna çağırdy. Bu çağırış Azatlyk Radiosynyň we Türkmenistanyň alternativ habarlar guramasynyň ştatdan naşar habarçysy Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň tutsak edilen gününiň 1 ýyllygyna 7-nji ýyly gabatlanyp edilýär. Adam hukuklaryny goraýan Human Rights Watch, Azatlyk we Halkara Günägeç guramasy, serhessiz reportýorlar, jurnalistleri goramak barada komitet, Bütün Dünýä Demokratiýa Hereketi, Milli Medeniýet kluby, Norwegiýanyň Helsinki komiteti, Paýta kampaniýasy, Halkara Zähmet Hukuklary Forumy, Truth Accountability, Türkmenistanyň alternativ habarlar guramalarynyň Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosynyň ýolbaşçysynyň gol çeken hatyna adalatsyz tutsaklygyň soňlanmagyna we Sapar Mehmet Nepeshuliýewiň derhal azat edilmegine çağırylýar. Türkmen prezidentiniň adyna ýazylan hatda Nepeshuliýewiň ýitirim bolmadyndan odal Türkmenistanyň günwatar sebäplerindäki ykdysady ýagdaýlar, infrastruktura, sosial hyzmatlar we bilim barada habar berenligi, onuň bu iş raýatlary öz jemgyýetleriniň öňünde durýan kynçylyklar bilen habarlatmak we olara öz durmuş ýaşaýyş şertlerini goglandyrmaga kömek bermek maksady bilen edenligi bellenilýär. Şeýle de hatda Nepeshuliýewiň 7-nji ýylda Awazada ýitirim bolup 3 hepde soňra 28-nji ýylda Aktaşdaky türmeden tapylaryny, onuň 2015-nji ýylyň 31-nji awgustunda galyplaşdyrylan jenaýat işi boýunça neşe maddalaryna eýe bolmak aýyplamasyna Türkmenbaş şäheriniň suud tarapyndan 3 ýyl türme tutsaklygyna hökm edilenligi ýatladylýar. Bemganyň Adam Hukuklary Komitetiniň Türkmenistana türme şertleri we ýowuzlarma şol sany adam gynalmagy hukuk barada bildiren aladalar bilen baglykda biz Jenap Nepeshuliýewiň saglygy hemde hukuksyzlygy barada alada galýar diýip hatyň awtarlary aýdýar. Biz 2015-nji ýylyň sentýabryndan bäri Nepeshuliýewiň hal ýagdaýy barada hiç bir maglumat alyp bilmedik. Azat Ýewropa we Azatlyk Radiosy bilen hyzmatdaşlyk eden Oğul Sapar Muradowanyň ykbaly baradaky ýatlamy biziň Nepeshuliýew baradaky aladamyzy hassa güýçlendirýär. Sebäbi Oğul Sapar 2006-njy ýylyň sentýabrynda Türkmen türmesinde gümürtük ýagdaýda aradan çykdy diýip hatyň awtarlary aýdýar. Birleşen Milletler Romasynyň işi topar 2015-nji ýylyň dekabrynda Jenap Nepeshuliýewiň işine syn edip onuň edenetlikli ýagdaýda tutsak edilendigini, sebäbi onuň hiç kim bilen görüşdirilmän saklanylýanlygyny, öz meýline görä kanun ýardamçysy bilen üpçün edilmänligini aýtdy. Şeýle de bu topar Nepeshuliýewiň parahatçylykly ýagdaýda öz pikirini aýtmak hukugundan mahrum edilenligini öňe sürdi. Ma'lum bolýar, adam hukuklary baradaky ählumumyz arnamanyň 19-njy maddasy, Gраждан we syýasy hukuklary baradaky konwensiýanyň 19-njy maddasy raýatlaryň parahatçylykly ýagdaýda pikir aýtmak azatlygyny kepillendirýär. Bemganyň işi topar Nepeshuliýewiň azat edilmegine we oňa kompensasiýa tölenmegine çağırdy. Nepeshuliýewiň tutsak edilmegine garşy bir topar hukuk guramasy protest bildirdi. Olar Ýewropa Birleşiginiň resmiýlerini Ýewropa Birleşigi Türkmenistan adam hukuklary dialogynyň maý aýyna gepleşikler mahalyna jurnalistiň meselesini gozgamaga çağırdylar. Prezident Berdimuhammedow hat ýazan 10 guramanyň wekilleri öz halkara guramalarynyň hem Türkmenistan tarapyndan gol çekilen we tasdiklanylan halkara konwensiýalarda we halkara kanunçylygynda kepillendirilen ölçegler we adam hukuklaryny goramak we wagt etmek bilen meşgullanýanlygyny aýdýarlar. Şeýle dolar Nepeshuliýewiň galyplaşdyrylan aýplamalary esasynda türme awatlanlygyny, onuň hiç kime görkezilmän saklanylmagynyň Türkmenistanyň kanunçylygyna da Gраждан we syýasy hukuklary barada halkara konwensiýasyna da ters gelýänligini aýdýarlar. Türkmen prezidentine hat ýazan 10 guramanyň wekilleri Türkmenistanyň bu konwensiýa gol çekenligini ýatladyp, Nepeshuliýewiň derhal azat edilmegini talap edýärler.
Kärdeşim Ýoşan Ugurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, gepleşiklerimizde gozalýan meseleler barada maglumat, pikir paýlaşmak isleseňiz, azathabar.com websaytymyzda, şeýle-de Azatlyk Radiosynyň Facebook we Wkontakte sosial ulgamlaryndaky tahypalaryna täýät ediň we tesvir ýazyň. Azathabar.com websaytymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saytlar arkaly girip bolýar. Biz bilen elektron poçta arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Azatlygyň e-mail adresi metbugat e-mail belgisi gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogly gizlilikde saklanar. Metbugat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Türkmen telewizionyny 29-njy ýylda prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň doglan gününiň tutuş ýurt boýunça bayram edilendigini habar berip onuň adyna gutlagy söýlerini aýtdy. Sizin parasatly başçylygyňyzy berkarar döwletimiň matyýaly. Şeýle-de telewizniýa ýurduň çar günjeginde prezidentiň doglan güni münasibetli guralan dabaralar, aýdym sazly çäreler hakynda olara ilatyň ulag diwirlik bilen gatnaşanlygyny hem habar berdi. Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň prezidentiniň doglan güni barada dinleýijileriň, okuwçylaryň pikirini bilmek isläp ýörüýte forum açdy. Bu forumda dinleýijilerimizden gelen pikirleri Kärdeşim Ýoşan Ugurwanyň tesvirlere synynden dinläli. Azatlyk Radiosynyň prezident Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli açan forumuna gatnaşan okuwçylar döwlet eýçiligine resmi metbugatda beýan edilen minnetdarlyk alkyş sözlerinden tapawutlykda başgasy pikirler hem aýdypdyrlar. Mysal üçin özüne Manchester diýen at beren okuwçymyz haçan işini taşlajak, biz senden ýadadyk, sen ýerini başga bir ýerine ber, sen halky işsiz etdiň, seniň baraladyňdy özüň kelläňde halk barada pikir ýok diýip ýazýar. Emma anonim atly okuwçymyz arkadagy şöhrat diýipdir. Garyp atly okuwçymyz bolsa şeýle tesvir galyrypdyr. Ýaşyň udyň bolsun Gurbanguly gaýrat edip biziň ýaly garyplara göz aýla, bazara barsaň zatlar gymmat. Satyjydan sorasaň $1 6 manat boldy diýär. Tereden gokmy halkyň hal ýagdaýyna diýip garyp atly okuwçymyz soraýar. Ýöne özüne patriot diýip at beren okuwçymyz başga pikirde. Ol prezidente jan saglyk, uzak ömür dilemek bilen soňundan on tanqytlaýanlara ýüzlenýär. Pursatdan peýdalanyp size hem bir dilegim bar. Bu hem öz watanyňyzy tanqytlamaňyzy bet edip günähleриňize tawba edip dogry ýola düşmeňizdir. Şeýle-de patriot orada aý dilewleriň kabul bolýanyny ýatladýar. Türkmen atly okuwçymyz bolsa prezidentiň doglan gününde ýurtda giň ýaýranlyk aýdylýan para korrupsiýa meselesini goýar. Hormatly prezidentimiz, döwletimiziň güllä ösmesi üçin gaýrat edip para korrupsiýany ýok ediň. Hassahanalarda döwlet edaralaryny, ýolly, gaýyşnikler, aeroportda, hatda türme düşseňem her ýerde para pul isleýärler. Şol para meselesini ýok edip bilseňiz, halkymyz sizden arazy bolar diýip Türkmen atly okuwçy ýazýar. Şeýle-de ýurtda giňden hususlaşdyrma geçirmäge, aýlyklar köpeltmäge, Hatay, Singapur ýaly ýurtlardan görelli almagy, döwlete adalet getirmäge çagyrýar. Emma özüne Singapur diýip at beren okuwçymyz Singapur ýaly döwletleriň taryhynda hem diktatura ýolundan gidilen ençe meýliň bardygyny ýatladyp, şeýle dolandyryş usulynyň hem zerurdygyny aýdýan analitiklerin bardygyny öňe sürýär. Nesip bolsa ähli zat gowy bolar diýmek bilen Singapur atly okuwçymyz prezidenti has watançy we anamdar, daşary ýurtlarda okap, işläp tejribe gazanan adamlar öz urlary boýunça işe bellemegi maslahat berýär. Mähri atly okuwçymyz bolsa prezidentden halky kösemezligi soraýar. Gaýrat etdi, halkyň kösemäň goý. Olimpiada ýa diňe gurulşy üçin pul çykaryp halkyny barly ýerden barsyz etme diýip mähri atly okuwçymyz ýazýar. Azada atly okuwçymyz bolsa başga ýurtda prezidentler bar, doglan gün gutlap kitap ýazyp ýörenek. 3-5 sanjak türkmen galy ýurtda olaň durmy goglaşsyn diýipdir. Merdan Balla atly okuwçymyz bolsa ne diýseňiz diýin, çünki biziň başymyza täsdir diýip tanqydy pikir edýänlere garşylyk bildiripdir. Aman Eminov bolsa Ramazan aýyna köpür geplemezlige çalışýar. Sebäpden hiç bir zat diýmeýärni prezident Berdimuhammedowyň doglan güni münasibetli açylan formaýadan teswirini aýdypdyr. Hormatly dinleýijiler, bu forumda pikirini aýdan okuwçylar başga da kän we olar özüňiziň okumagyňyza belki de söhbete goşulmaga çagyrýar. Şeýle-de bir ýerde aýdylan pikirleriň azatlygyň resmi pozisiýasy bilen dahylynyň ýokdugyny ýatladýar.
Kärdeşim Ýoşan Gurbanyň tesirleri syniny dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Sizem bu we beýleki meselelerde diskussiýa gatnaşmak isleseňiz Azatlyk radiosynyň azathabar.com websaýtyna ýa-da dediň sosial ulgamlaryndaky sahypalarymyzy hem ünsden düşürmäň. Azatlyk radiosu bilen Telegram arkaly habarlaşyň. Munuň üçin şu nomerleri ulanyň. Goşmak belgesi 420 773 797 383, goşmak belgesi 420 724 168 983. Eger deslendik bir mesele ýa-da bolup geçen ýagdaý barada maglumat bermek isleseňiz, Telegram tilsimini indiriň we biz bilen habarlaşyň. Telefon nomerlerimiz goşmak belgesi 420 773 797 383, yeni bir nomer goşmak belgesi 420 724 168 983. Azatlyk radiosu siziň şahsiýetiňiziň gizlilikde saklanjagyna kepil geçer. Siz bildirişimizi dinlediňiz. Biziň sosial ulgamlaryndaky dinleýijilerimiz bilen habarlaşma üçin açylan aragatnaşyk ulgamlar arkaly gelen maglumatlaryň birinde Türkmenistanyň Daşoğuz vilayetinde ýeriň tüşorlanmagynyň ilatyň durmuşuna, saglygyna ekerançylyga uly ziýan ýetirýänligi habar berildi. Kadaly agyz suwuň ýokdugy häkimetleriň çäre görmeýänligi bellendi. Bu ýagdaýlary görkezýän suratlar hem bar. Olary görmek üçin azathabar.com websaýtymyza girin. Oňa Türkmenistandan derweden.net we Info proxy saytlar arkaly girmek mümkin. Daşoğuzda ýeriň şuorlanmagynyň netijeleri barada vilayetin Gurban Sultan etrawynyň Ağaltyn Daýhan birleşiginden kärendeçi Gylyç bilen geçirilen söhbetdeşligi häzir dikkatiňize hödürleýäris. Söhbetdeşligi habarçymyz Sultan Açylowa geçirdi. Yerleriň şoruny ýumak barada nähil alat etilýär. Ezadanam şu geçýän ýaplary zeýkeşi ýasabyd. Şu zeýkeşleri gazmalda. Şolar gazyp şu bir ýana aksa, şonda boljak. Ezadan. Şu zeýkeşleri bir her wagtlar bir gazyp gidip bolýarlar. 2 ýyldan bir, 2 ýyldan da bir gazylar. Ikinciden hem ýanky suw meselesi gowy, şonu bir dälde 2-3 suwarmalda. Belki kışkısı bunu. Bir 3 kerek daha suwarmalda şonu gowgandyryp. Ana şu ýagdaýda yer nime diýär? O zaman wagtynda ekmeli. Tapdan çykmanka, şol ızgary barka ekmeli. Ana şonda buğday bolýar. O zaman galy berse ýanky dökün meselesi esasan rol oýnýar. 2 ýyldan bir gazallar diýende kesleňiz, o baratny keslermi? Şu o barasy bolup hemmer o bagry. Häzir bu o aňarkawa bir azrak arasynda yer bar, şeýdi gidip dur, gidip oturda. Şu o barasyna o. Onu uludai keslerine ayrılığına ol targam sekti adam sizden. Şu targam sektiğinde kesler uludai keslerine ayrılığında. Hay olori ol PMK'lar ne medyada onu? O belki ne ben şimdikileri olar ama PMK bilmeyen gelip akadiyorlar şu tane eskivatırlar gelip dur. Ol biz bilimi dağıtma bir kızıklanmıyorsa ne mesela? Kızıklanmada yerine yersi de şu ortaya çıkıyor. Şolunun şol kadınlarında güvene say kadınlayamıyor. Hava kadıyarlar öyle. Kadın vatlar akıverin yer ayağı uzun kovu kazmalıdan onu kadıyan yerin kadıyar da bular. Sonra şey etmeli şu suyu aktırmalı da sonra şu etraf demeleri vatkovun adamları olsun belki demeler etrafın hekimleri olsun sonra su nire akıyam ya akman durum sonra aktırmalı da şu koy. Şu kadınların dur da şu bilmeyen o ayağı uzun kazmadan peyda şonun akarını tapmalı da şonun nirde şu büyük bolup dur. Hayır. Indi şol urdan ýörüýten Daýhan birleşiklerinde şey deýkeslerin ýa-da zeytunun ýok edilmegi, aýrylmagy şey urdan spesialistler bäm ýörüýte. Şoňa agronomlar gyzyklanmady. Ýa-da yer hakda okuýar da şolar. Onu şol gazylayan wagtynda şoň ýanynda agronomlar gelýän bolsalar, işin üstünde bolýan bolsalar, näme üçin şoratlar düzelip beren ok, näme ýa şolaryň düşünjesi kemmi, bilimleri kemmi, näme üçin iş urgan ok. Esasen şoň ýaly bolýar da şu. Ýa şu düşünjesi kemlikdenmi? Şu bilimi kemlikdenmi ýa? Şu agronomiýa uğruny doly gutarmalynda ol nime der dozatly. O zaman häzir birleşigiň agronomunda da hiç gaýrynda bir erkek ihtiýaram ýokmu diýende. Erkek ihtiýar kimde bolýar? Erkekler ýokarkylarda bolýar. Aýşa hekimliklerden başlaýar da. Kolhoz başlyklardan, hekimliklerden. Bunu şol
Yerli spesialistlere, yerli işgärlere erkekler berilmeýän bolsa, şeýle mysal üçin ýokarraqdaky yol başçylary etrap häkimi, vilayat häkimi halkyň içine çykyp, şu yerlere aýlanyp, daýhalar bilen duşuşyp, şuň ahyrly meseleler bilen gyzyklanýarlarmy? Halk içinde görýänmi şolar? Ay ýok. Gelip bizden mihaliyada soran adama ýok. Daşoğuz vilayetinin Gurban Sultan Trabynyň kärindeçisi Gylyç bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Şunyň bilen habarlar gündeligimizi jemleýär saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.